Lewapda koronavirus alamatly keselçilik bilen keselleýänleriň we ölýänleriň görnetin köpelmegi bilen ýa-taglaryň akymyny düzgülip bilmeýän keselhanalar karantina ýapylýar. Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Türkmenabatly Lukmanlar COVID-19 ýokunjunyň täze tolkunynyň geçen ýyl gagaranyňda has agyr geçýändigini, şeýle-de ozalky tertipdäki bejergileriň hastalary kän oňoýly täsir etmeýändigini aýdýarlar. Virus ulu tizlik bilen ýaýraýar, ýagdaý koronawirusyň ozalky birinji we ikinji tolkunlaryndaky ýaly däl. Öňkü berýän bejergilerimiz hem hastalary kän täsir ýetirenok, virusa ýolgonlaryň sagalmagy kyn. COVID-19 bilen kesellän ýaşly adamlaryň köpüsi hillak bolýar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli atlandyrylmasalygyny soran Türkmenabatly Lukman 10 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Maşgala Lukmany bolup işleýän saglyk işgäri koronawirusyň ýurtdaky häzirki görnüşiniň ştamy barada özünde anyk maglumatyň ýokdugyny aýtsa-da, ölüm howply ýokunjuň adamdan adama has aňsatlyk bilen geçýändigi gözüňde tutulanda, onuň uly ähtimallyk bilen koronawirusyň delta görnüşdigini çaklaýandygyny hem sözüne oşdy. Ýatlatsak azatlyk mundan öňde şary ýurtlardan getirilen raýatlaryň ençemesinde koronawirusyň delta ştamynyň ýüze çykarlandygy, munyň izi bilen hem virus bilen keselleýänleriň göz görtüli artyp başlandygy barada maglumat beripdi. COVID-19 ýurdun çağında ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetleri virusyň ýaýramyk geriminiň ýokurlanmagy bilen ozal gowşudylan käbir gadagynçylyklary şol sanda hereket çäklendirmelerini hem täzeden ýoly goýdular. Bu aralykda 9 awgustda habarçymyz Türkmenabadyň bir näçe saglyk öýüne şol sanda köp uğurly hastahana, inäniň we çağanyň saglygyny goraýş merkezine, anyklaýış merkezine, tiz kömek klinikasyna daga aýlanyp görüp, olaryň her biriniň öňünde 100den hem aşy adamyň saglygyny teritdirmek üçin nowaty durandygyny gurrun berdi. Bellemeli ýeri azatlyň ozalda habar berişi ýaly geçen hepdeden bäri ewabyň köp uğurly we ýokunç keseller hastahanalarynyň ýataglardan dolmagy bilen olar diňe gartaşan raýatlary we gowrly aýallary kabul edip başlapdy. Munyň bilen baglylykda saglyk işgärleri hastahana kabul edilmeýän ýataglara öýlerinden çykman, maşgala Lukmanlarynyň gözükçüliginde bejergi almagy maslahat beripdiler. Bu sebäpli virus alamatly nähoşlar hususan da 20 ýaşlaryndaky raýatlar öýkününi suraty düşürip, onuň näme derejede ejir çekendigini bilmäge inanýarlar. Bir näçe günden bäri taglygym yaramazlaşýar. Ýüz tutan keselhanalaryň onsuz hem ýataglardan doludygyny aýdyp, meni kabul edip bilmediler. Maşgala Lukmanymyz ýagdaýymy anyklamak üçin öýkünümiň rengene düşürilmelidigini aýtdy. Ine 4 saat geçse-de entegim nowatym ýetmedi diýip, enäniň we çağanyň saglygyny goraýş merkeziniň öňünde nowaty duran, özüni selwi diýip tanyşdyran 30 ýaşlaryndaky Türkmenabatly gurrun berdi. Bu aralykda COVID-19 alamatly hastalaryň akymyny düzgülip bilmeýän keselhanalar karantina ýapylyp başladylar. Türkmenabatdaky köp uğurly hastahananyň diňe blogu koronavirus näsaglaryna garamak üçin niýetlenen bolsa, häzir keselhana tutuşlugyna karantina ýapyldy. Şäheriň beýlik saglyk merkezleri hem näsaglardan dolu diýip Türkmenabatly Lukman sözüne goşdy. Marada hem habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolýan Lukmanlar koronavirus alamatly keselçilik bilen keselleýänleriň görnetin köpelýändigini, egerde onuň gerimi häzirki ýaly dowam etse, onda welaýatyň ýokunç keseller hastahanalarynyň da karantina ýapylmagynyň gaty ähtimaldygyny duýdurýarlar. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada degişli tebitleriň häkimliklerinden, şeýle-de döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugyndan goşmaçy maglumat alyp bilmedi. Galy berse-de geçen hepde Germaniýa koronavirusdan azatdygyny tekrarlayan Türkmenistany COVID-19 ýokuşmalary bilen bagly ýokary töwekkülçilikli ýurtlaryň sanawyna goşdy.